Ähliňize salam dostlar. Eýstar Studio hemde Türkmen Sport TV kanaly ýene-de öz işine başlaýar. Biziň videolarymyza like basyp hemde kanalymyza agza bolan dostlarymyza öz minnetdarlygymyzy bildirýäris. Manchester United diýkenin ornuna Oblak bilen şertnama düzmek mümkin. Atletico Madrid'in derwezawan Jan Oblak Manchester United'in derwezawan David Diken'in ornuna gelmek mümkin. Sport habarlarında aýdylmagyna görä Sloveniýaly futbolçy Angliýa geçmäge garşy däldigi we bu derwezawan üçin esas dalşgarlar Manchester United we Londonyň Tottenham klubyda gaýdylýar. Onun Atletico bilen şertnamasy 2028-nji ýylyň ýaz mewsiminde çelip düzülendir. 29 ýaşly futbolçy 2014-nji ýyldan beri Atletico Madrid'in düzüminde oýnaýar. Transfer Market portaly Oblak'ın narhyny 40 milyon euro diýip bahalaýar. Chelsea yarım gorus Conte bilen şertnama uzatmazlyga karar etdi diýip Europa sport habarlarynda aýdylýar. Chelsea'nin esasy başlyk Conte'ni esas oýunçy diýip hasaplamaýar. Ýöneşeýle bolsa da Fransiýaly futbolçy ol klubdaky en köp aýlyk alýan futbolçylaryň biri diýip hasaplanýar. Onun Chelsea bilen häzirki şertnamasy 2023-nji ýylyň soňky mewsiminde çelip belgilenipdi. Emma futbolçy ýyzynyň şike salyp bir näçe wagtlap meýdana düşüp bilmejektigi habar berilipdi. Şol sebäpli hem Conte Katarda bolup geçip dünýä çempionatyna hem gatnaşyp bilmejektigi belli boldy. Keylor Navas futbolun Angliýa Premier Ligasynda dowam etdirmek mümkin. PSG derwezawan Keylor Navas Londona geçmek mümkin diýip Offside habarlarynda aýdylýar. Habarda Angliýanyň West Ham kluby bu derwezawan üçin gyzyklanma bildirýändigi aýdylýar. Derwezawan 2019-njy ýylda PSG baryp goşulandan soň jem 106 oýunda meýdana düşüp, öz derwezesinden 86 gol geçirdip hemde 49 gezek öz derwezesini goramak başardy. Şeýle-de bu mewsimde hiç kim meýdana düşürilmedi diýip beýlek habarlarda aýdylýar. Barcelona gyşky transferler wagtynda gorakçylary satyn almakdan ýüz öwürdi diýip Mundo Deportivo habarlarynda aýdylýar. Merkezi gorakçylarynyň şike salmagy sebäpli Marco Alonso pozisiýasyny ütküdipdi. Şondan soň ol futbolçy gorakda oýnaýandygy belli boldy we klub indi başga gorakçylary satyn almajakdygy ma'lum boldy. Bellep geçmez adymyz Marco Alonso bu mewsimde ähli çempionatlarda 10 kerek meýdana düşüp bir gol urmagy başardy. Mbappé näme sebäpden Real'a geçmedi barada aýtdy. PSG hüjümçisi Kylian Mbappé geçen mewsim tamamlanandan soň Real'a baryp goşular diýip garaşylypdy. Emma ol öz ýurdunda galyp klub bilen şertnamasy 2025-nji ýyla çel uzatdy. Mbappé şol wagtky özüniň kararyna şeýle diýip jogap berdi. Hawa şol wagt Real'a baryp goşulmak aňsatdy. Ýöne meniň şeýle düşünjem bar. Men Fransuz we Paryж perdendi. Bu ýerde ýeňiş kazanmak hakykatdan da başgaça siziň adyňyz watan taryhynda ýazylmagy mümkin idi. Käbir habarlara görä Kylian Mbappé PSG bilen şertnamasyny uzalyp ýalňyşandygy aýdylýar. Bugünlükçe bizde şular dostlar. Eger-de videomuzy göwnüňize ýaran bolsa like basmagy we kanalymyza agza bolmagy unutmaň diýip siz bilen hoşlaşýarym.